Türkmen paytagtynyň New York şäherine tarap uçuşy amala aşyran hormatly prezidentimiziň uçary New York şäheriniň John Kennedy adynaky halkara howa menziline gelip gönni. Bu ýerde hormatly prezidentimizi resmi adamlar garşadylar. Şu ýyl halkara paragaçylyk we inançmak ýylynda Türkmenistanyň kemişilik bir taraplygynyň 30 ýyllygynyň Birleşen Milletler Romasynyň esaslandyrylmagynyň 80 ýyllygy bilen gawat gelmegi ýurdumyz üçin, çeýlek hem halkara jemgyçilik üçin çuňur mana ýedir. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş saparynyň çäklaryny hormatly prezidentimiz şu gün Birleşen Milletler Romasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygy münasibetli baş assambleýanyň ýokary derejeli plenar mejlisine gatnaşdy. Merim Morşiýaly 2025-nji ýylda iki mühim sene Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygy we Birleşen Milletler Romasynyň esaslandyrylmagynyň 80 ýyllygy bellendiýär. Bu iki şany senäniň gawat gelmegi Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Romasynyň arasyndaky taryhy ara baglanyşy görkezýär. Ýurdumyz bir taraplyk hukuk derejesine eýe bolan gününden bäri geçen 30 ýylyň içinde bu halkara hukuk derejesiniň paragaçylyga ýardam bermek üçin netijeli gural bolup durýanlygyny subut etdi. Türkmenistan din hukuklyk beýleki döwletleriň öz ygtyarlygyna hormat goýmak we içerki işlerine goşulşmalyk görevlerine esaslanýan açyk we adil daşar siýasaty durmuşa geçirýär. Bu siýasat ýurdumyzda dürli döwletler, şol sanna Sewitdäki goňşy ýurtlar bilen sazyşykly gatnaşyklar alyp barmaga mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiziň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş sapary dowam edýär.